Bu gün rasional sanlar iki temamyzda bölmek we köpeltmek, droblary bölmek, köpeltmek şolary siziň bilen öwrenýäs bu gün. Indi birinji köpeltmekden başlaýas. Seredýäs. Üçden iki köpeltmek dört, bäşden dört bar. Indi şulary eger üç bilen dört, iki bilen bäş gysgalýan bolsa gysgaltmaly, gysgalmaýan bolsa ýokarkyny ýokarky sany, aşakkyny aşakkyny, sanawjyny sanawja, maýdalawjyny maýdalawja köpeltmeli. Iki Iki dördüm, sekiz, aşagy, üç bäşim, 15. Bäri geçýäs. Üç ýedim, 21. Mundan dörde köpeltsek, üçden on ikiň ikisi, biri ýatda, dört birim dört, ýatda on bäş, 52-den 21. Bäri seredýäs. Şeýle bolsa, şunuň aşagynda bir bar diýip pikir edýäs. Dördi ikä köpeldýäs. Göni ýokary köpeltsegem bolýar. Dört ikim, sekiz. Üç bölüm üç. Indi muňa geçýäs. Şu bäşiň aşagyna bir goýýas. Bäşi ýokary köpeltsek, ýagny üçe köpeldýäs. 15. Aşagy ýedi bölüm ýedi. Indi bäri gelýäs. Şu taýda 18-e üç gysgalýar. Ikisini hem üçe bölsek, muny üçe bölsek alty, muny üçe bölsek bir. Muny bäşe bölsek bir, muny bäşe bölsek üç. Ýokary alty bölüp alty. Üç bölüm üç. Eger alty üçe bölünýän bolsa bölýäs. Altyny üçe bölsek iki bolýar. Bärse edýäs. Ondan 20. Ona bölýäs, noldan aýyrsak bolýar. Bularam dörde böleli. Dörde bölsek dört, muny dörde bölsek bir. Ýokary dört, aşagy iki. Eger dört ikä bölünýän bolsa bölýäs. Dördi ikä bölsek iki bolýar. Bärse edýäs. 35, 45 bulary hökman suratda bäşe gysgaltmaly. Bäşe bölsek ýedi, muny bäşe bölsek dokuz. 14, 28 bulary bulary 14-e bölüp bilýäs. Muňa 1, muňa 2. Indi 7 birim 7, 2 dokuzym 18. Indi bäri geçýäs. Indi garyş droblary köpeltmek. Ilki şu garyş drob nädogry görýäs. 3 3-i bire köpeltip ýokary goşýas. 3 birim 3, ýokary goşýas 4, aşagy 3 köpeltmek. 2 dördüm Sekiz, bir goş, dokuz. Aşagy, dört. Indi, şu taýda dörtler gysgalýar, bir, muňa bir, dörde bölsek, bular üçe bölsek, bir, muňa üçe bölsek, üç. Ýokary üç, aşagy bir bolýar, deňdir, jogap üç. Üçi bire bölseň, üç bolýar. Indi, şul ýa bolsa, bäşi bire köp ýokarkyny aýyrsak, bir bäşim bäş, ikini aýyr, üç. Aşagy bäş. Köpeltmek. Iki dördüm sekiz, Muny goşýas, üç goşýas, näçe bolýar? 11. Aşagy 4. Indi bu ýerde gysgalýan barmy? Ýok. 3-i 11-e köpeltsek, 33, aşagy 20. Indi bu garşylygy nädogry göreli? 3 bäşim 15, bir goş, 16, aşagy 5, köpeltmek 4 birim 4, bir goş, 5, bulam 4. Indi 5-ler 1 bolýar, muňa 1, muňa 1, 4-e bölsek, 4-e bölsek 4. 4 birim 4, aşagy 1 deňdir 4 bolýar. Indi aşakdaky mysallar bu siziň öý işiňiz diýip dowam edýäris. Indi rasional sanlary bölmek. Ýagny köpeltmek geçdik, indi bölmek. Indi rasional sanlary bölmek şeýle berlen. Birinji sany göni ýazýarys. Ikiden bir göni ýazýas. Köpeltmek edýäs. Munuň ýerini çalyşýas. Üç gatnaşan bir bolýar. Yzyndakyň ýerini çalyşmaly. Indi, eger şular gysgalýan bolsa gysgaltmaly, birler hökman däl. Bärde gysgalýan ýok. Üçi bire köpeltsek üç. Aşagy iki bolýar. Muňa geçýäs. Dört gatnaşan 15, köpeltmek üç gatnaşan sekiz. Bärde gysgaltsak şular bir, muňa bäş bolýar, muňa bir, muňa iki. Ýokary bir, aşagy on bolýar. Şu marker çalşaly. Indi bärde dördüň aşagyna bir goýýas. Dört gatnaşan bir, köpeltmek ýerini çalyşsak üç gatnaşan iki bolýar. Indi dört bilen iki gysgalýar, muňa bir, muňa Bagyşla buňa iki muňa bir. Ýokary alty aşagy bir deňdir alty bolýar. Iki üçem alty aşagy bir alty bolýar. Indi ýedi gatnaşan alty köpeltmek muny terse goýsak 12 gatnaşan ýedi bolýar. Indi şu taýda ýediler gysgalýar bir bir. Bularam alta bölsek bir bu iki. Ýokary iki aşagy bir deňdir iki bolýar. Indi şu üçüň aşagyna bir goýýas. Köpeltmek edip şunuň ýerini çalyşýas. Bir aşagy üç bolýar. Deňdir bir bölüm bir aşagy dokuz dokuzdan bir bolýar. Indi bärde garşy droblary bölmek bar. Indi ilki garşy droby nädogry droby öwürýäs. Bir ikä köpeldip ýokary goşýas. Üç. Üç gatnaşan iki bölmek. Şuny işlesek bir dördüm dört, dörde bir goş. Näçe bolýar? Bäş gatnaşan dört deňdir. Üç gatnaşan iki köpeltmek muny hem ters öwürýäs. Dört gatnaşan bäş bolýar. Indi üç bilen bäşe gysgalanok, iki bilen dört gysgalýar. Muňa bir, muňa iki. Ýokary üç kim alty, aşagy bäş. Bäşden alty. Muny işläli. Üç kim alty bir goş, ýedi, aşagy üç bölmek. Alty bir alty bir goş, ýedi, aşagy alty deňdir. Indi şu taýyn dowam edeli. Ýedi gatnaşan üç. Köpeltmek muny ters öwürmeli. Alty aşagy ýedi. Deňdir. Ýediler gysgalýar. Bir, bir. Bularam üçe bölsek bir, muny üçe bölsek iki. Ýokary iki, aşagy bir, deňdir iki. Düşnükli? Indi şeýle durumymyz bar. Muny köp ýokary goşýas. Dokuz bölüm dokuz bir goş. On aşagy dokuz bölmek. Dokuz bölüm dokuz bir aýyr. Sekiz aşagy dokuz. Dowam edýäs şu taýdan. Indi birinji droby göni ýazýas. Köpeltmek muny terse goýýas. Ýokarda dokuz bolýar, aşakda sekiz. Dokuza gysgalýar bir bir. Şularam ikä bölüp bilýäs. Ýagny şuda bir on bölüm on, aşagy sekiz diýip, soň ikä gysgaltsaň hem bolýar. Ikä bölsek ýokary bäş, aşagy dört bolýar. Muny işläli. Üç bäş on bäş bir goş. On bäş bir goşýas. 16 gatnaşan 3 bölmek 2 9 18 2 aýyr 16 aşagy 9 deňdir. Birinji droby ýazýas. Aşagy 3 köpeltmek ikinjini ters öwürýäs. Ýokarda 9 aşakda 16. Indi şu 16-lary göni gysgalýar 1 1 16 bölsek. Bularam 3-e bölsek muňa 1 muňa da 3. 3 bölüm 3 aşagy 1 deňdir 3 bolýar. Indi şeýle mysalymyz bar. Şu taý mysalymyz bar. Indi 2-ni bir köp ýokary goşýas, 3 gatnaşan 2 köpeltmek, 3-ü bir köp ýokary goşýas, 4 gatnaşan 3 köpeltmek, 4 bir köp ýokary goşýas, 4 birim 4 bir goş 5, aşagy 4 deňdir. Indi şu taýdan 3-ler gysgalýar, 4-ler gysgalýar, ýokarda 5, ýa bularda 1 galýar-da. Ýokarda 5, aşagy 2 bolýar. Ikiden bäş bolýar ýa-da muny garşy dura öwrüp bilersiň. Bäşi ikä bölsek, iki bütin ikiden bir bolýar garşy durup. Ikisem şu burada. Indi bäri aýyrmak görnüşi berlen. Bäşi bir köp ýokarkyny aýyrsak, dört, aşagy bäş, köpeltmek. Altyny bir köp ýokarkyny aýyrsak, alty alty bir aýyr, bäş, aşagy alty, köpeltmek. Ýedi bölüm ýedi bir aýyr, alty, aşagy ýedi. Indi serediň, bu beýle gysgalyp gitdi. Bu beýle gysgalýar. Ýokarda dört, aşakda ýedi. Şeýle bolýar. Indi aşakdaky mysallar bular siziň işiňiz. Dowam edýäris. Indi e, bulam bölmek diýmek aslynda. Bölmegiň başgaça görnüşi şular ýaly. Indi şeýle bolsa, forma şeýle bolsa, şeýdip ýazýarys. A gatnaşan B köpeltmek edip muny ters öwürýäris. D gatnaşan C. Ondan soň A-ny D-ye köpeldýäris. A köpeltmek D aşagy B köpeltmek C bolýar. Düşnükli? Eger beýle bolsa şu A-nyň aşagyny bir goýýas. A gatnaşan 1, B gatnaşan C. Deňdir. A gatnaşan 1 köpeltmek bu B gatnaşan C. Deňdir A köpeltmek B gatnaşan C. Ýa-da şeýtseňiz hem bolýar. Şu ýagdaý bolsa şuny gön şuny köpeltseňiz hem bolýar. A C gatnaşan B. Şu ýalňyş etdim duran. Şimdi he şu taý ýerini çalyşmalydyr. Şu taý C gatnaşan B bolýar. Şu aşakdaky ýerini çalyşmalydy. Onda ýokary A C, aşagy B bolýar. Şu aňsat ýolunam öwreniň. Köp ulanma ulanýa ulanýas soň. Şuny göni ýokary köpeltseň bolýar. Eger şu ýagdaýda bolsa. Indi muňa seredýäs. Şu S-iň aşagyna bir goýýas. A gatnaşan B, köpeltmek muny ýerini çalyşjak, bir gatnaşan S. Deňdir ýokary A aşagy B köpeltmek S. Ýa-da aňsat ýol näme? Şuny bir goýman, şu ikisini köpeldip, şu ikisini köpeldip aşak ýazmaly. A gatnaşan B C bolýar. Düşnükli? Aňsat ýol bu. Ýa-da aşagyna bir goýup şeýle işleýäňiz. Indi mysallarymyz bar şu taýda. Mysallarymyzy işläli. Mysallarymyzy işläli. Indi 4-den 3 köpeltmek muny ters öwürýäs. Ýokarda 5, aşakda 2. Bärde gysga barmy? Ýok. 3 5 15. 2 dördüm 8. Düşnükli? Indi şu 3-üň aşagyna bir goýýas. Ýa-da şu 7-ni gör, şony köpeltseň bolýar. Aňsat ýolja. 7 üçüm 21, aşagy 6. Eger 3-e gysgalýan bolsa 3-e gysgaldýas. Eger 3 gysgalýan bolsa 3-e bölsek 7, aşagy 2. Düşnükli? Muňa aňsat ýoly aşagyna bir goýup işleseň bolýar. Muny bir goýup işlesek görkezeýin. 4 gatnaşan 5, köpeltmek 1 gatnaşan 2. 4 bilen 2 gysgalýar 1, şuňa 1, muňa 2. Ýokary 2, aşakda-da 5 bolýar. Ýa-da şu ikisini köpeldip aşak ýazýardyk. 4 gatnaşan näçe bolar? 10. Ikinji ýol bu. 2 aýyrsak, 2 gatnaşan 5 bolýar bular. Indi şeýle berlen, ilki muny garyşyk durup berlen, şony nädogry görmeli. 3-den näçe? 3 bölüm 3, 1 goş 4. Aşagy 6 bölüm 6, 1 goş 7 gatnaşan 6. Indi näme diýerdik? Ýokarky düşürýäs. Köpeltmek muny terse goýarys. 6 aşakda diýedi. Indi 6 bilen 3 gysgalýar muňa 1, muňa 2. Ýokary 8, aşagy 7 bolýar. 7-den 6. Indi bärde ilki şu taýyny işlemeli. 4, 3 bölüm 3, 3 bir goş 4, aşagy 3. Aňsat ýol bar şeýle bolsa. Göni şuny ýokary köpeldýärdik. Şuny ýokary köpeltsek näçe bolýar? 12 aşagy 4. 12 4-e bölünýärmi? Bölünýär 3 bolýar. Indi muny işlemeli. Şu taýy işlemeli birinji bilen. Aşagy 3. 7 bölüm 7 bir goş 8 drop 7. Indi şeýle ýagdaýda şu ýagdaýda bolsa 3-ü 7 köp aşak gelýärdik. 21 ýokara 8 bolýar. Çünki 21-den 8 aňsat ýol bu. Aşakdaky mysallar siziň öýşüňiz. Dowam edýäris. Indi çylşyrymly mysallar bar. Serediň. Şeýle köpeltmek berlen, bölmek berlen. Umuman, mysal görnüşleri şeýle bolýar. Birinji bilen şu köpeltmegi işlemeli. Birinji bilen köpeltmegi işlemeli. Indi şu taýda gysgalýan mamy, serediň. 10 bilen 5 gysgalýar, şoňa 1, muňa 2. Şular gysgalýar, şoňa 1, muňa 3 bolýar. Ýokary 1 bolýar, ýokary köpeltsek 1 bölüm 1, 2 üçin 6. Goşmak. Indi bu droby ýazaly. 6 drop 20, köpeltmek, muny ters bölsek 10 drop 3 bolýar, deňdir. Altdan bir ýazaly, goşmak. Indi şu taýy gysgaltmaly-da. Muňa 2 bolýar, muňa 1. Ony gysgaltsak, muňa 1, muňa 2. 2 gatnaşan 2. 1 diýseň bolýar şuňa. Ýa-da maýdalojyny deňläli. Muňa 1, muňa 3. Maýdalojy 6. 1 goşmak 2 üçin 6. Ýokary 7, aşagy 6. Ýa-da şu taýda göni 2-ni ikä bölsek, 1 gatnaşan 6 goşmak 2-ni ikä bölsek 1 bolýardy. 1 alta köp ýokary goşýar. Olar ýalam bolýar. 6 bölüm 6 1 goş. 1 goşmak 6 aşakda-da 6 deňdir. 7 gatnaşan 6 ýa-da 6-dan 7 şo bir zat. Indi bu soragymyza geleli. Bu aňsat ýoluny ulanmaly. Şuny göni şuňa köpeldýäris. Ýa-da iki, ikiň aşagyna bir goýup işleseňem bolýar. Ýokarda näçe bolar? 6 aşagy 4 minus. Beýle bolsa şu ikisini köpeltip aşak ýazýardyk. Ýöne 6 ýokary 2. Indi maýdalojyny näçä deňläp bilýäris? 12-ä deňläp bilýäris. Muny 3-e köpeldýäris, muny 2-ä köpeldýäris. Maýdalojy 12. 3 6 18 aýyrmak 2 kim 4 deňdir. Ýokarysy näçe bolar? 14 aşagy 12. Näçä gysgaly? Ikä. Ikä bölsek, ýedi, aşagy alty. Eger munam garşy tura öwürjek bolsak, ýedini alta bölsek, bir bütin altydan bir bolýar garşy tura görnüşinde. Indi şu mysal bar. Iki-üç sany işlemeli. Ýagny nädogry dura öwürýäs? Ikiden üç, bir ikim iki, bir goş üç. Dört birin dört, bir aýyr, üç. Üç gatnaşan dört. Indi minus bu duraga geleli. Muny çyzýas. Aýratynlykda üç bölüm üç bir goş. Näçe bolýar? 4 gatnaşan 3. Indi aşagy 6 bölüm 6 bir aýyr. 5 gatnaşan 6 deňdir. Şuny düşürýäs. 3 gatnaşan 2 köpeltmek edýäs. Muny ters öwürýäs. 4 gatnaşan 3 minus. Indi muny düşüreli. 4 drop 3 köpeltmek 6 gatnaşan 5 deňdir. Indi şu 3 de gysgalýar. 1 1 muňa 1 muňa 2. Muňa şu taýda 2 galýar aýyrmak. Bärde gysgalýan bar, şular 1, muňa 2. Muňa 8 gatnaşan 5 bolýar. 4 2 8.